Darganatalı ve gadocuklu dostlarım, şu videonu görýän bolsaňyz hemmeňize salam. Bizler Levap Lux kamera şu an Darganatadan geçip gidip barýas ve gadocağa tarap ýola düşýär. Bir klientimiz gadocağa kamerada kad etdi. Oğlanlar şu an ýolda görüşüňiz ýaly. Öňe men şu etraplarda işledim dostlar. Häzir şu videonu özüm ýasap otyryn. Olgun biri SMS ýazyp duran, siz Darganatada işlediniz mi diýip. 2010-2014 yıllar ortasında Darganata etrafında sport mektepte muallim olup işlep gaýtdym. Men adım Bagymrat, familiýam Metdiýew, ýaşy Metdiýewiň ogly diýip tanalýan, görüşçü pelwan diýip tanalýan. Şu gece gündüz Kipr döwletinde işleýän we daşyndanam şular ýaly özümiň biznesim bar. Kamera ustanok edýäs, Hytaýdan towar getirýäs. Profilime girseňiz dostlar, edýän işlemi görüp bilersiňizler. Başka näme diýjek bolýan? Şu taýda gadojukly ýaşylyň öýüne geldiler, ne olur? 4 tane kamera, IP kamera bular dostlar. İçeri bir kabeli gelip girýär. Şular ýaly 70-80 metrden arkaýyn güneşli, şular ýaly ýakty edip alýar, LED çyralary bar. Iň ýokary derejeli lüks kameralar dostlar. Bahaty $400 bar ýogy. Kim gurdurjak bolsa arkaýyn Levap Lux kamera bilen habarlaşyp bilersiňizler. Dostlar, habarlaşar sağmanca oturun, işlerimiz üstünlük. Hemen de görüşen çek, sağ olun.